Sabyrsyzrak bular. Ýöne saňa sag bolsun Bilbil. Häzir sowgadymam berýär sowgat. Janyň sag bolsun. Soň arkaýyn tans eder. Soň dostlaryna söz berýär. Dur menem arzuw edeýin-ä oglum. Mundan on ýyl mundan öň Ýadyma düşýär, Bilbil hanym oglumyz bolýar diýipdi. Bolnitsadan Emirjany elime berdiler. Obyçny çagalar eliňe berýärler, ol bäbejik-dä entek. Entek kän bir wagt geçmedik dünýämize gelenine. Gözi ýumuk bolýar, ýöne bu şo wagtam gözüni açyp bir zatlar gözleýän ýaly, eşidýän ýaly. Peträp şo wagtam. Şo günden bäri meň durmuşym has formatyny üýtgetdi. Başga bir täze dünýe, täze bir formatda, täze bir gyzykly dünýe boldy meň üçin. Meň dünýäme geleniň üçin sag bol oglum. Meni kaka höküminde saýlanyň üçin men saňa gaty minnetdar. Janyň sag bolsun. Arada neme diýýär? Bir psiholog aýdýar, Aslynda diýýär, Bilbil dogan ikiňiziňem diýýär, isleýän zadyňyz bir diýýär. Diýýän zadyňyz bir diýýär. Ýöne diýýär, sen başgaça et diýýäň, o başgaça et diýýär. Mysal üçin, Bilbil bulaň gelejegine has köp ýatyrym edesi gelýär, okadasy gelýär, gelejegine, o gowy zat. Ol bir enäň Ýöne meň Bilbilden biraz tapawutlanýan tarapym, men Şeýle düşünýän. Adamy bagtly edýän zat onuň geçmişi ekeni. Geçmişindäki bagtly pursatlar ony bagtly edýär. Indi men pursatlary has gyzykly etmäge çalyşýan bir adam. Bul Hudaý tarapyn maňa berilip, men bilemok dogulamda şeýle. Her pursat meň üçin gyzykly bolmaly. Mysal üçin Emirjanyň doglan günümi şu gün barymyz şoň üçin hyzmat etmeli, begendirmeli. Sebäbi bir sagat mundan öňem eýýäm geçmiş boldy. Emiriň geçmiş. Ilkinji sowgadyny bereliň. Seret diýýänçäm seredäým Emir. Gülaý. Dur garaş. Şu wagt geldik. Dur intek. Aç aç. Dur intek. Paketini aç. Ilkinji sowgady Emiriň arzuw edip ýören zady. Hany göreli. Haladyňmy? Gutly bolsun oğlum. Emir Öwezov! Superstar Emirjan bärik geçýän. Indi Emir, ýekeje bir haýyşym. Sen häzir öz myhmanlaň bilen bizi tanyşdyrmaly. Döwran bärik geç. Adam öňräk geçýär. Indi seret, men saňa sorag berýän. Emir, olar kim? Dostum. Bäş, dört, üç, iki, bir. Çapak çalýar. Gatyrak, gatyrak. Bur, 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 bur. Ýuwaş dur. Ýetişer. Bur, gel. Gel bäri. Gel bäri. Sen on ýaşadyňmy? Toçno. 100%. Indi seret. Elbetde diýýär bäri seret. Şular seň ýanyňa geldimi? Men göremok-a. Dostlaňmy? Joralaňmy? E käbeler bärde öýdäkiňmi diýip durlar welin, ýok, ýok, dostlaň, joralaň, klasdaşlaň, dogry dälmi? Oglanlar, çapak çalýasmy? Bolanda gatyndan şowhun döretýär. Gowy klasdaşlaň bar eken, Eminjan. Hany indi bir zat aýdaýyn, şu günden başga şeýle aýlanýan Myrat bilen Bilbil kakaň, ejeň, indi şu günden başlap Döwran Muhadow, men Aýna Agajanowa hiç hili mikrofon elimize alamzok. Nätdi? Bilýäňmi mikrofony kime geçirýän? Gidip kim alyp. Emirjan üçin ýörite ejesi ikimiz tarapyndan taýýarlanan sowgadam görkezäýeli! Näme sowgatdyr öýdüp pikir edýäň? Seret, göwrümi uly bolup içinde has kiçi zadam bolup biler. Ýa-da hyýaram bolup biler. Sen, sen takmyndan. Elektronly welosiped. Elektron. Elektronly welosiped däl. Motoryňam, welosipediňem bar-a. Ony hemmämiz bilelikde açalyňmy şo sowgady? Dur Emir, dur. Gowşutjak gowy saz ber. Hany ofisiant diýipdir. Ýuska, aýratyn saňa minnetdar. Eli galram. Ýuska, aýratyn saňa minnetdar. Eli galram. Galdyr eli. Sen bar şaýda durýaň. Bilemo. Emiriň ýüzüne balyň. Aýratyn kän ýyl arzuw eden sowgadymyz. Taýýar meni? Sanaýasmy? Meňiz. Bäş, Meňiz. dört, üç, iki, bir! Emiriň arzuwyny afet. Özüň sa biz ejem bilen kakam biz özümiz saz çalyp aýdym aýdyp bilemzok şoň üçin seniň özüň saz çalyp özüň aýdym aýtmagyňy tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Sen tuwalyňy oglum. Haladyňmy?